Gepde ýaraşga bar. Eziz dinleýijiler, bir häzir size Ustad Ýazyjy Juma Hudaýgulyň Wasfa satly hekaýatyny eşitdirýär. Seslendiren Osmurat Urazberdiýew. Sähetli işden gelip nahardan çaýdan gowy krypini köklänlen soň gapdalyna şaýtyp oturan aýagynyň ýüzüne tüňkesin nikdide otağında telewizorda seride oturan şaýgalaryny eşitdirmezdi üçin ýuwaşça gepdi. Köşe bilen Maria kaň birden käbir ýokmasyň bir öňden çykagada laqat aýta nädersiň? Ägeriň bular ýar bolgusyz görüňlerinden günüň-gününe bizar bolan tylla oňa ünsen bermedi. Arkaýyn şaýyn işlerdi. Ýöne garnyny sypalat beten tähetliğiniň hem ondan aňsat elçetäýet gelmedi. Tızada oturdy. Bola aýda näçegmi? Aýaly garşy silkenjiräp "Goýsana, çaýym bar içeýinde arkaýyn nähede." Goýar ýerde goýmady. Bitdigi de ganygyzdy. Öz sözlerini aýanyň pitwa etmeýänligini görüp, öňküsünden nimmeter örşally. Gejikdi. Äger halyny aýalyny aýdan ittirip bilmeýänini namys etdi. Garasyna galdyda aýalynyň böwrüne fürsökledi. Himmelik etmedi. "Bolaw, aýtsen näçegmi? Ya hiç saat diýjegem dälmi?" Tylla şaýna kädetini götürüp ýerinden turdy. Emma Ferhat onu goý bermedi. Elinden tutup aşağı oturtdy. Gözlerini ağlardyp diýişini açady. "Bolýan men sana." Tylla da ağlarly. "Näme bar? Näme bolaýyn men?" "Jogap ber diýän men sana." "Näme jogap bereýin men?" "Näçegini aýt." "Näme näçegmi?" "Ine ýol bilen Maria kaňla hataýtlardagy näçegmi?" "Bolşoň dagy ne hiläseň, hi ýöne geçip barýan adama da bir laqatlarmy? Laqatýan adam kime laqatjagyny bilip atýanlar. Kimin kimdigini bir menzilden tanaýanlar ýylar." Tähetli idil anjyk şaýaly gajar etdi. "Ýok, sen aýt bol." Ol aýalyna golaý fişdi. Ýuwaşlyk bilen burnuny salyp gepmedi. "Hawa, näme diýjek? Nähil jogap berjek onsoň?" Birdenem boyunny burutdy, garaçyny bilen ýalbardy. "Aýda haw, näme diliňden kireýsleýänmi?" Tylla şaýynyň soňun käsesine sarkyp oturşyna sesini ýognaltdy. "Gorkma, hiç kim laqatasy ýok." "Ine birden bir ataýtda." "Atsa özüm bilerin, şonda näme diýjegmi?" "Hawa näme diýjek?" Tylla çır-çytyr ýapyşyp ýatan ägeriň üstü derläp duran etlek penjesinden silkenjiräp tutdy. "Hiwaýy, öldüm o mena halis." Ol şeýle diýip ýerinden turdy. Çäýnek käseden götürüp aşgana aşykdy. "Ýok, munyň bolmaýar" diýip tähetlem usulluk bilen galdy. Awşanaklap gapa tarap ýöneldi. Sümme sürç aýalynyň ýerinden barmany bir hili görüp orta gyjaýa sowuldy. Çağalarynyň arasyndan dewşeneklap geçdi-de telewizoryň ulamatyny o ýan bu ýan towlaşdyryp başlady. Hällin merhaýtly bir zady gybyşyp oturan çağalar "Degmesine kaka görelli ýankyny" diýişip aňlaşyp ugranyny öňkü duran ýerine geçirdi. "Bolýa ho bolýa" diýen adam ýok şuňa, alyň şuny. "Biziň hilämiz ýokdur şu zatlara" diýip ýüzüni kurşartdy. Tuňurdap gelişine aşganada gap çanaklaryny ýuwup duran aýalyň ýanyna bardy. Esli mahal sesini çykarmanyrdy. Birdenem aýalyň ýüzüne seretdi. "Hawa, näçe onsoň?" Tylla güljeginim bilmedi gaharlanjagyny. "Beýdip berseň, waswas bolsun sähetli. Goýunmy sen şuny? Oýun bilen çyna ýazyp barýanmy sen?" "Oýunum däl o men, çynym." "Çynyňmy?" "Çynym." "Çynyň bolsa bar arkaýyn otur ber. Hiç kim laqatasy ýok. Şu çaqatyny atmanlarlar, innem atmazlar." "Birden ataýtalar näçek?" "Aýtdym men ýa, özüm biler näçegmi?" "Aýda o näçegmi?" "Näder öýtýän? Daşda gezýärin. Barda ýaxşy görýäniň aýt. Aýallygony aýt diýerin." Tähetli bir wada injalan ýaly boldy.
barmaklaryny karnynyň üstüne dipreklendirip durşuna. Diýip gülümsirdi. Goňy hoş bolup gelýärdi. Diklerdi. Doýangyş ýaly ýeňsezindik tutup gidiberjek boldy. Boşogadyn äklep äslemänke ýene-de bir zat ýadyna düşenýär sakka saklandy. Ýygyny urly. Ýa-ni hoşoroýlukdan nişan almadyk ýüzüni garyor edip, öňküsünden ilmekleriň aýynjary ýetdi. Birden elinden tutaydylar näçek. Ine birden bir awtobusyň içinde ýa dukanyna gyslaşykdan peýdanyp elinden tutaytdy. Şonu näçek Tillanyň gözleri hanasyndan çykara geldi. Äriň göňmökçe gözleriniň içine seredip durdy da birdenem gülüp goýberdi. Sen äsehetli deterni tapýan. Hiçinden ömür gurrun wamy? Başga sende gurrun ýokmyny? Çağalaň arasyna turup döwlet dülje gurrunlary diberende bolanokmy? Şulam döwletli gurrun da näme? Ýöne-möne gurrun da şulam. Hawa, ýöne-möne gurrun adal, sağa adamyň tapjak gurrun adalby. Sen näme nimeden diýjek bolýarmy? Sağ bolsaň, oturdy pikir etdi göräy. Özüň edibiljekmi sen şu diýen zatlaryňy? Özüň laqaty biljekmi diýerniň maşgalasyna? Ya elinden tutubiljekmi? Himmede özüň ýalyr-da. Tähetliň kesini aşady. Ay indi näme-de? Arasynda hülgünji beýleksem bolýar-da bu milletiň. Hukman maňa duşaýmalymy ol ulhit diýäniň? Ulhit diýen wakaw hülgün diýen. Bar hülgün ekenne tapawdy näme? Hukman maňa duşaýmalymy soň sen ol hülgün diýäniň? Birden näme diýdi-de, duşaýdy da. Tutaýdy da birden elinden. Şonu näçe? Sen maňa şonu aýtsana. Tähet iki el arkasyna tutup dar jaýyň içinde piýana gezmeläp başlady. Dogry, sen ýanky diýişiň ýaly men özüm edibiljekler ol ýaly bolgusylygy. Ýöne käwat eksperiment çagar beýle kelip görýän. Mysal üçin ine howun awtobusyň içinde bir ýerliň elinden tutdum bolýan. Ol maňa gaňyrlymakmady. Howuny bir ýaly soň başga ýerlerden fermeleşdirip görýän bolup, şowru bolşy. Gaýtam kys-kys edip arka bäl süýşe. Mine on sine moçun şey diýen. Aýallar şeyden näme diýerler diýmedýän. Oňmurda garaşyn awtobusyň şonsoň ýetýärşenni evin deňlap gitdim men bilen. Ana şonu eger bir şey elinden tutaysa, Tilla näderdi diýen pikir kelläme geldi. Şoň şin soraýan menem şunu. Tilla ýup duran wagtlarynyň üstüne sowdy da äriň bilen şiňerli. Saryaga bir agardy, bir gadardy. Eller titredi. Gözlerini qahar galap görünni. Şey islime haldırdı. Birdenem äärine goloy süýşdi de, ağzyny gulagyna goloýladyp şeýle diýdi. Näetdirmi bilesiň gelýäni? Wagşoda meňem biletmiň gelýäni. Elimden tutanlaryna näetdirmi görkezýinmi? Ýa laqatanlaryna? Ikisinem görkezäýsene şoň. Ikisinem görkezýinmi? Ha ola şeýde aýsana. Tilla gazyň üstünde duran iki galyny saýjyň tapyndan tutagady, tähetliň dikkatinden ýinmedi. Aýalynyň beýle zada garaşmady tähetli ellerini daldalatdy. Urgu ýygyna gaýtalandy. Ine şeýtdir. Bolýany, bolýanmy? Ya ýene-de görkezýinmi? Hey, nädiýän? Bolşuň näsil? Dur entek. Dur diýän men sana. Bolledimmi? Görüp oturan kinolaryň urşly ýeri gelýän. Orta jaýdan çağalaryň hem sesler eşdildi. Eşdi, bas, vur, bas. Tilla bolsa barha äriň üstüne dürdi. Goýman, goýjak däl. Asal sen özüň düzüň däl ekeniňe. Senilki özüň düzel, özüňi düzet. İktikir sen, göňüni gara, was. Özüň egri bolan soň, hemmede egri bolup görünýänler sen özüňe. Şol warmany ol faz elinden aşyrtdy. Kaptalyny duran oturgy ýapyşdy. Hernäme de bolsa tähetli eýdip oturgyň zarbatyndan asypdy. Telewizorly jaýyň gapsyndan zyndyrylyp geçdi-de, ýatýança jaýyna kursap berdi. Uluja ogluň sesleşdirdi. Ey jirýalar, oňa seretsene. Oňçyryp barşyna bir sere-de, edil özüne diýilýän ýaly haýwat etmek üçin ýygyny öwrüldi. Oturgucu dik tepesine oturup ökçesini sıdırtap gelýän aýalyna göz düşeninem pencereden öňe serdi.
Ey, dur diýen men sana. Biset çağalar görür diýen men sana. Bar ýok bol. Oňa çenden çağalar göpürteşip geldiler. Diýerdiň şondan soň akem koşuşdy. Ýygyna dolanmy. Tank bolup duran çağalaryň arasy bilen eňinden ýaýkylladyp barşyna da şeýle diýdi. Ne edip sesin çıkarsın o vurgulayılın içinde? Öz-özünü maskar etsinmi? Seni tanımasaňam, o benden özü tanandyr, icap edendir. Ol şeýle diýip köňür dedi. Ýa-ni bir öňkü ýatan ýerine baryp gyşaran tähatli aýalynyň bu sözlerini eşitdi. Gün kelip ýerinden galdy. Nikelli. Aşgana tarap tünketinikdi. Etsin mahal içini ýetmedi oturdy. Soň ýerinden turdy. Daraklygyna batyp aşgana bardy. Seniýem deminden düşü bilmän, haş-haş edip duran aýalynyň alkymyna dykyldy. Diýmek onna ol şeýle diýip tamardady. İki tarapyna ýaltaklady. Diýmek onna sinem maskara bolmajak bolup, neme däýselerem, neme däýjekdi onna. Tillafydan çykarman aňyrsına bakdyda, ýakjanca ýuwup ardyp, aratdalap goýan sajynyň satyna usulluk bilen elini ýetirdi. Sowrukman därsine uruldy. Emma sähretli ýankydyran ýerinde eýýän ýokdy. Ol orta kojaýa girip, çağalan gyýp wagyna da bakman, aýagallygyna telewizoryň nurwatyny toglaýady.